durmuş gödel, dürlü hiyallar bilen. Durmuş gödül. O ayallar bilen. Durmuşuňy gül etjegem ayallar. O men kiyali garabaşyňy kel etjegem ayallar. Aç garnyňy doýurjagam ayallar. Sağalyňy dogurjagam ayallar. Seni dünya getirenem ayallar. Seni berge batıranam ayallar. Iňirdisi yatmajagam ayallar. Näsa wagtyň? Gatnajagam ayallar. Kıyın günüňde berk durşagam ayallar. Zat yok yerden urşagam ayallar. Pulloňy iň berk seyfem ayallar. İň salt ütgäp durýan keypem ayallar. Öýde bagyt döretjegem ayallar. Bar bagtyňy ýöretjegem ayallar. Erkegiň iň gowşak ýerem ayallar. Pula yaman sowjaklaram ayallar. Syjy sözlejegem ayallar. Yok yerden goh gözlejegem ayallar. Ejeň, gyýdyň, doganyňam ayallar. Münasip baş egeniňem ayallar. Şu gün bayram tutýanlaram ayallar. Sowga dalyp utýanlaram ayallar. Yürekleriň durky erki ayallar. Çünkü dünýäň Ähli görki ayallar. Mehman eneler, mehman käbeler, uýalar, doganlar. Zeminimiziň ähli gözelligi siz. Siziň ähliňizi yetip gelen 8 Mart bayramyňyz bilen Tüýsürekden gutlaýas.